uçorda özüňi öýde ýaly rahat duýup bolýarmy? Elbetde. Egerde ol uçor Turkish Airlines aviakompaniýasyna degişli bolsa. Aviakompaniýanyň döwrewap rahat uçorlar bilen siz barmaly ýeriňizde nädip ýeteniňizi duýmarsyňyz. Turkish Airlines kömegi bilen siziň diňe bir syýahatyňyz ýa dynjalyşyňyz däl, uçorda geçen ýoluňyzam ýakymly ýatlamalara öňürler. Bundan başga da siz aviakompaniýanyň Miles and Smiles adly loýallyk programmasynyň peýdalanyp bilersiňiz. Onuň agdaty bolsaňyz uçuşlarda bir näçe mil gadanyp, soňra şol millere uçorda hyzmat derejesini ýokarlandyrmak, goşmaça hyzmatlar almak ýaly dürli ýeňilliklere sarp edip bilersiňiz. Munuň üçin bolsa siz turkishairlines.com web sahypasyna hasaba alýňyz. Habarlaşmak üçin gerekli maglumatlaryň hemmesi siziň ekranynızda. Turkish Airlines biziň bilen dünýäni açyň.